Halkara Türkmenistanyň açyk meýilnamasy boýunça halkymyzyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmany gönükdirijek iň derwäs we gaýra goýulmasy reformalardan nysga. Vizany satlaşdyrmak, raýatlar üçin viza rejiminiň ýatyrylmagy adam başyna düşýän jemi içerik önümi 10.000 Amerikan dollarynyň ýokary. Ýewropa, Türkiýe, Izrail, Ýaponiýa, Kanada, Amerika, Şwitsariýa, Şwesiýa, Norwegiýa we şoňa meňzeşler beýlek ýurtlaryň raýatlar üçin giriş vizalaryny düýpli ýöneköýleşdirmek, iki raýatlygy kanunlaşdyrmak. İçerik ykdysady liberalizasiýa, yeňillikler. Döwletiň monopoliýa hukuklaryny hususy ýa-da jemgyýetçilik kampaniýasyna geçirmegiň öňüni alýan erkin we bäsleşik sowdasy barada kanunyň kabul edilmegi, täze rähmet kodeksiniň kabul edilmegi, iş berjileriň öz islegleri we alalaşyklar boýunça şertnama düzüp bilmegi, ähli gözegçilik edici edaralaryň monopoliýasynyň aýrylmagy, tozmoklyk kanuny, kärhanalary bankrot etmegiň tertibiniň ýöneköýleşdirilmegi, standartlaşdyrma we şahadatnama reformasy, hökmany şahadatnama berilýän haritlaryň sanawyny ýatyrmak düzgünlüğüni girilmek, haritlaryň teknik kadalara laýyklykda bahalandyrylmagy, ösen ýurtlaryň tekniki düzgünleriniň türkmen bazaryna ulanylmagy, daşary ýurt sowda standartlarynyň ulanylmagynyň ýeňleşdirilmegi, daşary ýurt metrologiki barlygynyň ikrar edilmegi, daşary ykdysady işçiligiň liberalizasiýasy, yeňillikler. Daşary ýurt maýy goýumlaryna çäklendirmeler aýyrmak, dünýäniň beýlek ýurtlary bilen erkin sowda gatnaşyklaryny ýola goýmak, esasy sowda hyzmatdaşlyk bilen erkin sowda şertnamalaryny ýola goýmak, dermanlaryň importy, ätiýaşlandyryş we sertifikasiýa hyzmatlarynyň düzgünlerini yeňilleşdirmek, daşary ýurtlardan getirilýän we yerli haritlara aksis pajynyň we salgydyň bir meňdeş narhlaryny giýirmek, Türkmenistan çäginden haritlara daşamak üçin ähli transit ýygymlaryny kwotalary we beýleki üst aşyr päsgelçilikleri ýatyrmak, demir ýol nırh siýasaty yeňilleşdirmek, açyk asman siýasaty ýolagçylaryň sanyna, türkmen howa giňişligine, uçuşlaryň ugurlaryna we ýyglygyna çäklendirmeleri aýyrmak, erkin tenagat we erkin siýasatçylyk barada kanunlaryň kabul edilmegi, girdeji salgyndan boşatmak bilen halkara maliýa kampaniýasynyň düşünjesini kanun taýdan biriktirmek, ýokary derejeli daşary ýurt banklarynyň Türkmenistany işlemek üçin çäklendirmeleriň aýrylmagy, daşary ýurt watandaşlarynyň deň hukuklylygy, deň hukukly daşary ýurt watandaşy we onuň hukuklary, şäherdäki gozgulmaýan emläklere, ýerlere we owa hojalagyna degişli ýerlere, işe werdäl maliýa guramalaryna we şoňa meňdeş eýeçilik hukuklarynyň çäklendirilmegi. Visa liberalization. Abolition of the visa regime for citizens. All countries with GDP per capita over $10,000, including EU, Turkey, Israel, Japan, Canada, USA, Switzerland, Sweden, Norway, etc. Significant simplification of obtaining entry visas for citizens of other countries. Legalization of dual citizenship. Internal economic liberalization. Adoption of the law on free and competitive trade, which prevents the state from transferring monopoly rights to a private or public company. Adoption of a new labor code. Employees and employers can draw up contracts at their own discretion and agreement. Eliminate the monopoly position of all regulatory authorities. Adopt the law on insolvency to simplify the procedure for bankruptcy of enterprises. Reform of standardization and certification. Cancel the lists of goods subject to mandatory certification. Assessment of the conformity of goods with technical regulations. Technical regulations of developed countries are applicable in the Turkmen market. Liberalization of the application of foreign standards. Recognition of foreign metrological verification.
Liberalization of foreign economic activity. Removal of restrictions on foreign investment. Open and non-discriminatory trade relations with the rest of the world. Free trade agreements with almost all major trading partners. Change, liberalization of the rules for the import of medicines and sale of services in the field of insurance and certification. Introduction of uniform rates of excise duty and VAT on imported local goods. Cancellation of all transit duties, quotas and other transit barriers for road transportation of goods through the territory of Turkmenistan. Liberalization of railway tariff policy. Policy open skies, abolition of restrictions on a number of passengers, direction and frequency of flights in the Turkmen airspace. Adoption of legislation on free industrial and free tourist zones. Legislatively consolidate the concept of international financial company with exemption from income tax. Removal of restrictions for foreign banks with A+ and higher ratings to operate in Turkmenistan. Equal status of foreigners. Non-discriminatory regulation in relation to non-residents. Do not restrict ownership of urban real estate, land and agricultural land, business, financial institutions, etc. for non-residents. Визовая либерализация. Отмена визового режима для граждан всех стран с ВВП на душу населения более $10 тысяч США, в том числе Евросоюза, Турции, Израиля, Японии, Канады, США, Швейцарии, Швеции, Норвегии и других стран. Существенное упрощение получения въездных виз для граждан других стран. Легализация двойного гражданства. Либерализация внешэкономической деятельности. Отмена ограничений на иностранные инвестиции. Открытые торговые отношения с остальным миром. Договоры о свободной торговле почти со всеми крупными торговыми партнерами. Изменение и упрощение правил по импорту лекарственных препаратов и реализация услуг в сфере страхования и сертификации. Введение единых ставок акцизного сбора и НДС на импортные и местные товары. Отмена всех транзитных пошлин, квот и иных транзитных барьеров при автодорожной транспортировке товаров на территории Туркменистана. Либерализация железнодорожной тарифной политики. Политика «Открытое небо», отмена ограничений на число пассажиров, направление и частоту полетов в туркменском воздушном пространстве. Принятие законодательства по свободным индустриальным и свободным туристическим зонам. Законодательно закрепить понятие международной финансовой компании с освобождением от налога на прибыль. Снятие ограничений для работы в Туркменистане иностранных банков с рейтингом А+ и выше. Равное положение иностранцев в Туркменистане. Не ограничивать право собственности на городскую недвижимость, землю, сельскохозяйственную землю, бизнес, финансовые институты для нерезидентов. Не ограничивать право репатриации капитала, заключить договора о недопущении двойного налогообложения и соглашения по защите инвестиций с другими странами.